Şu hepdäniň başynda Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy şäheriniň onlarça ýaşaýjysy şäher häkimligine baryp täze golf klubynyň gurulmagyna garşy näýilelik protestini bildirdi. Bu waka häkimetleriň awazada täze golf klubyň guruljak ýerinde düýbüni tutmak çäresi üçin taýýarlyklaryň başlan halyna gabat geldi. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 5 fevralda Sewitden maglumat berdi. 2 fevralda şäheriň 14 ýaşaýjysy üýsüp, şäher häkimliginiň binasyna bardy. Olar golf meýdançasyna 13 milyon dollar harçlamagyň ýalňysdygyny aýdyp, onuň guruluşyna näýilelik bildirdiler. Dip waka şaýat bolan türkmenbaşyly ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Şeýlede ýaşaýjylar şäher ilatynyň iň ýöneki agyz suw bilen hem kadaly üpçün edilmeýändigini, köp gatly jaýlaryň onlarçasynyň üçeginiň bejerilmeýändigini we olardan gar ýagyş suwlarynyň geçip durandygyny hem aýtdylar. Şäher halky köçelerdäki trotuarlaryň, piýadalar üçin ýan ýodalaryň bejerilmeýändigini, köp köçede bularyň asla ýokdugyny hem bellediler. Olar etrapçalaryň aglabasynda çağalar meýdanlarynyň hem ýokdugyna ünsü çekip, yerli häkimlik wekillerine açyk şikayet etdiler diýip waka şaýat bolan ýene bir şäher ýaşaýjysy aýtdy. Onun sözlerine göre ýaşaýjylar häkimlik wekillerine golf meýdançasyna harçlanjak pul serişdesiniň bu meseleleriň çözülmegine gönükdirmelidigini hem aýtdylar. Döwletimizde golf meýdançanyň guruluşy üçin pul bar bolsa, onda şol pula durmuş maksatly zerurluklarymyzy düzedip bersin. Golf meýdança gerek däl, kadaly suw bilen, kadaly elektrik togy we gaz bilen üpçün ediň. Aşgabatdaky golf meýdançasynda hem 4 sany türkmen oligarhyndan we olaryň dogan garyndaşlaryndan başga hiç kim golf oýnamaýar. Halkyň rysgalyny ýele sowurmaň diýip ýaşaýjylaryň biri häkimlik wekilliklerine öz näýileligini bildirdi. Bellisek ýurdun Günbatar welaýatynda, hususan da Türkmenbaşy şäherinde ilatyň suw, elektrik we gaz üpçünçiliginiň ýygyderli kesilýändigi, günde sanlyca sagat dikeldilýändigi barada yerli ýaşaýjylar ýygy-ýygydan maglumat berýärler. Şeýlede olar Sewitde awazanyň we esasy şäher köçelerinden başgasynyň hatardan çykandygy, çukanok sakanak ýollarda ulag sürmegiň howpludygy barada hem aýdyp gelýärler. Wakanyň şaýatlary häkimlik wekilleriniň şäher ýaşaýjylarynyň arş şikaýatlaryny dinläp, bolýar meseleňizi çözers diýip olara öýlerine gitmegi maslahat berendigini hem aýtdy. Bolmasa häzir MHM ofitserler geler we siziň özüňiz üçin kyn bolar diýip waka şaýat bolan ýaşaýjy häkimlik wekiliniň sözlerini titirledi we şondan soňra şäher ilatynyň dargap öýlerine gidendigini aýtdy. Azatlyk bu waka barada resmi tesbir almak üçin Türkmenbaşy şäher häkimligine jaň etdi. Ýöne redaksiýamyzyň 5 fevralda häkimligiň resmi web sahypasynda görkezülen telefon belgilerine eden jaňlaryna hiç kim jogap bermedi. Bu waka türkmen häkimetleriniň awazada täze golf klubyň guruljak ýerinde düýbüni tutmak çäresi üçin taýýarlyklara başlan halyna gabat geldi. Bu golf klubyň Rowaçka tezler toplumuna goly ýerde, onuň Günbatar Demirgazy künjeginde 14 hektar meýdanda gurulmagyna garaşylýar. Häzir bu meýdanda ýerleri taýýarlamak işlerine girişildi. Dip bu ýere baryp gören habarçymyz aýtdy. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow 18 dekabrda Aşgabatda Niklas Companies kompaniýasynyň baş direktori John Rees bilen duşup, awaza milli syýahatçylyk zowlugynda golf klub taslamasyny durmuşa geçirmek meselelerini maslahatlaşdy. Şonda döwlet eýçiligindäki metbuatda öňkü prezidentiň sözlerine salgylanyp, bu taslamanyň awazanyň dynjalş we sport merkezi hökmünde ösüşine täze itergi berjekdigini habar berdi. Türkmen metbuaty ozal Aşgabatda Niklas Design kompaniýasy tarapyndan gurulýan golf meýdançasynda halkara ýarışlaryny geçirmek üçin dünýä standartlaryna laýyk şertleriň döredilýekdigini, şeýlede tutuş ýurt boýunça ona golay golf meýdançasy
bazasynyň guruljakdygyny habar beripdi. Türkmenistanlylar agzalyan kampaniýa tarapyndan Aşgabatda gurulan golf klubynyň beýleki gymmatbaha desgalar ýaly köplenç boş durandygyny aýdyp gelýärler. Balkanly ýaşaýjylaryň we sinçilaryň ençemesi awazadaky myhmanhanalaryň hem ýylyň 10 aýynda boş durýandygyny, şeýle tejribäniň täze guruljak golf meýdançasy bilen bagly hem gaýtalanjakdygyny aýdyp, halkyň pulunyň halkyň behwidine harçlanmalydygyny belleýär. Çylky etiň 1 kilogramy 150-175 manat, sünkli et 130 manat bahalanýar. Bir aýlyk pensiýa haky bolsa 450 manat. Bir pensioner oňa diňe 2,5 kilogram et satyn alyp bilýär. Soňra ol dermany we beýleki zatlary nireden pul tapmaly. Adamlar, hususan da garrylar nädip ýaşamaly. Golf meýdançasyna derek adamlaryň aladysy edilmeli. Diýip Balkanly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri daşary ýurtlarda Ukrainanyň ýaragly güýçlerine meýletin pul kömegini berýän türkmen raýatlaryny anyklamak boýunça çärelerini güýçlendirdiler diýip Azatlyk radiosynyň ýurdun kanun goraýjy edaralardaky ygtybarly iki çeşmesi aýtdy. Olar bu çäreleriň çäginde azyndan 7 Türkmenistanlynyň Ukrain goşunyna meýletin pul kömegini berendiginiň anyklanandygyny belleýärler. MHM bu raýatlary anyklamak çäreleriniň çäginde ýanwar aýyndan başlap daşary ýurtlardan, hususan da Ýewropa Birleşiginiň çägindäki döwletlerden dürli sebäplere görä ýurda dolanan ýa-da deportasiýa edilen türkmen migrantlarynyň telefonlaryny berk barlaýar. Diýip çeşmämiz aýtdy. Onuň sözlerine görä Aşgabatyň halkara aeroportundaky mahama işgärler tarapyndan amal edilýän bu çäreleriň çäginde raýatlar sora hem çekilýärler. Ýanwar aýynyň dowamında bu raýatlaryň arasynda azyndan 7 sansynyň WSU, ýagny Ukrainanyň ýaragly güýçleri üçin meýletin donat edendigi anyklandy. Olar Russiýanyň Ukraina giň gerimli uruş ýylan etmegi bilen Ukrainadan Ýewropa Birleşiginiň çäklerine geçip häzirki wagtda dürli sebäplere görä Türkmenistana dolanan raýatlar diýip çeşmämiz belledi. Ýatlasak, Russiýa 2022-nji ýylyň 24-nji fevralynda Ukraina garşy dolu göwrümli çözüşini başlanyndan soň bu ýurtdaky köp Türkmenistanly Ýewropa döwletlerine geçipdi. Çeşmelerimiz Ukrain güýçlerine meýletin maliýe kömegini berendigi anyklanan Türkmenistanlylaryň mahkeme tarapyndan gorkuzulandygyny we olaryň käbirinden uly möçörde para alınandygyny hem aýdýarlar. Mahkeme Ýewropadan gelen raýatlary Türkmenistanyň Jenaýat kodeksiniň 176-njy maddasy bilen gorkuzdylar. Emma ýuridik nukdaý nazardan seredilende degişli madda döwletiň resmi harby güýçleri däldi, eýsem diňe hakyny tutulanlary maliýeleşdirmek bilen baglanşykly. Sorağa çekilip meýletin pul kömegini edendigi anyklanan iki raýatyň her birinden 5.000 euro para alındy diýip kanun goraýjy edaralardaky beýleki çeşmämiz aýtdy. Çeşmämizde bu raýatlaryň şahsiýetlerini anyklayan dolu maglumatlar bolsa-da Azatlyk öz çeşmeleriniň we bu raýatlaryň howpsuzlyk aladalar sebäpli olary köpçülüge ýetirmekden saklanýar. Türkmenistanyň Jenaýat kodeksiniň 176-njy maddasyna görä hakyna tutulanyň toplanılandygy, okudulandygy, maliýeleşdirilendigi ýa-da onuň başgaça maddi taýdan üpçün edilendigi, şonuň ýalyda hakyna tutulanyň yaragly çaknyşykda ýa-da başga harby hereketlerde ýa-da döwletiň konstitusiýon guruluşynyň ýa-da çäk bütewliginiň zorlukly üýtgedilmegine gönüktirilen zorlukly hereketlerde peýdalanylandygy üçin 5 ýyldan 25 ýyla çenli azatlykdan mahrum edilip bilinýär. Bu aralykda çeşmelerimiz degişli wakadan soň mahkemeniň daşary ýurtlardaky ştatdan daşary işgärleriniň kömegi bilen Ukrainanyň harby güýçlerine meýletin maliýe kömegini berýän türkmen raýatlaryny anyklamaga hem çalyşýandygyny aýdýarlar. Soňky döwür gündogur Ýewropa döwletlerinde, hususan da Ruminiýada we Polşada türkmen migrantlary agdykly edýär. MHM esasy şolar bilen gyzyklanýar.
diýip çeşmämiz belledi. Halkara hasabatlarda dünýäniň iň bir ýapyk we repressiw ýurtlarynyň biri hasaplanylýan Türkmenistanda bu maglumatlar barada değişli häkimetlerden tesvir almak synanşyklary başa barmaýar. Azatlygyň 5 fevralda Aşgabatyň halkara aeroportunyň resmi web sahypasynda görkezülen telefon belgilerine ýygy eden jaňlaryna hem hiç kim jogap bermedi. Bu maglumatlar Türkmen raýatynyň Rus goşunynyň hatarynda Ukrainada alınıp barylýan söwüşde Ukrain tarapyna ýetir düşen we munyň Türkmen jemgyýetinde seslenme döreden mahalyna gabat geldi. 28 ýanwarda YouTube'da peýda bolan videoda Ukrain harbylarynyň Rus goşunynyň pozisiýasyna dronly hüjüm edip esgeri ýetir alandygy görkezilýär. Mundan ozal has takygy geçen ýylyň maýynda Ukrainanyň hökümeti tarapyndan goldanýan "Haçu żyć" ýaşamak isleýärin derňek taslamasy Türkmenistanyň ağzyndan 170 raýatynyň Rus goşunlarynyň hataryna goşulyp Ukrainanyň garşysyna sögüşýändigine habar berdi. Olaryň arasynda öldürilen esirleriň hem bardygy aýdyldy. Türkmen häkimetleri öz raýatlarynyň Russiýanyň Ukraina garşy alyp barýan giň gerimli uruşunda Ukrainada Rus tarapynda sögüşmegi, ýetir düşmegi we Ukrain güýçlerine meýletin maliýe kömegini bermegi boýunça pozisiýasyny açaçan mälim etmän gelýärler. Ýöne bu habarlaryň arasynda öňkü türkmen harbylary özleriniň ýurtdan çykmagyna päsgelçilik döredilýändigini habar berýärler. Geçen ýylyň ýanwarynda bolsa öňkü ofitserler biometriki pasportlarynyň ellerinden alınandygyny gürrüň berdiler. Azatlygyň kanun goraýjy edaralardaky ynamdar çeşmeleri bu çäreleri öňkü türkmen ofitserleriniň Russiýanyň Ukrainadaky uruşuna çekilmegi bilen baglanşykly hadisalaryň anyklanandygy bilen düşündirdiler. Russiýa we Ukraina resmiýetleri Moskwanyň Ukrainadaky 4 ýyl bäri dowam edýän uruşyny betetmäge gönükdirilen Amerikanyň araçylygyndaky gepleşikleriň 2-nji gününe başladylar. Gepleşikçiler Ukrainanyň territoriýasy we howpsuzlyk kipillikleri ýaly etaty dawaly meseleleriň üstünde gurlaşýarlar. Kremliň baş wekili Kirill Dmitriev 5 fevralda duşuklarda öňe gidişligiň we oňun hereketiň bolandygyny aýtdy. Ukrainanyň baş gepleşikçisi Rustem Umerov bolsa pikir alysmalaryň ilkinji gününiň manily we netijeli geçendigini, onuň anyk ädimlere we praktiki çözüklere gönükdirilendigini belledi. Abu Dhabi'daki gepleşikleriň öňü tirasynda Rus we Ukraina resmiýetleri öňe gidişligiň käbir alamatlarynyň bardygyny isharat etdiler. Duşuklary iki ýurduň hem häzirki hem öňkü aňtaw gulluklarının işgärleri gatnaşýar. Bu aralykda Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski ýakyn wagtda ýene bir harby ýetir alysçalygynyň bolup biljekdigini aýtdy. Sol bir wagtda Russiýa gepleşikleriň öň ýanynda urus döwrüniň iň uly dron we raketa darbalarynyň birini amala aşyryp Ukrainanyň energiýa infrastrukturasyna güýçli darba urdy. Bu sowuk şertlerinde ýaşaýan parahat ýylatyň ýagdaýyny has hem agyrlaşdyrdy. Kremliň metbuat wekili Dmitri Peskov jurnalistlere Russiýanyň pozisiýasynyň ütgemendigini we munyň Kiev hem de Amerikan gepleşikçileri tarapyndan dolu derecede aýdyň hem de gowy düşünülýändigini aýtdy. 2022-nji ýylyň fevralyndan soňraky bir näçe aýyň dowamında ýüzbe-ýüz gepleşikler geçirilenden soň Moskwa bilen Kiev geçen ýylyň maýyna çelini göni gepleşik geçirmändiler. Prezident Donald Trump'ın ursun çözülmegini daşary siýasatynyň esasy ileri tutulýan meseleleriniň bir hukmunda goýsa-da ursun dowam edýändigine nägileligini bildirdi. Aktamyň Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin bilen 7 gezek duşuşan baş gepleşikçisi Steve Witkow Abu Dhabi'daki gepleşiklere Trump'ın giýewsi Jared Kushner bilen bilelikde gatnaşdy. Taraplaryň pozisiýalarynyň arasyndaky ara tapawut belli bir derejede gysgalan hasaplanýar. Esasy çapraz meseleleriň biri bu Kiýewiň gözegçiligi edýän, emma Moskwanyň özüne berilmegini talap edýän Ukrainanyň Donbas tebitindäki territoriýa meselesidir. Zelenski ýaragsyzlandyrylan zona döretmegi mümkin bolsa Ýewropaly paraxçylyk goraýjylary ýerleşdirmegi teklip etdi. Russiýa muny kesikli reddetdi.
Kiev, seýle hem Amerikadan we beýleki günwatar ýaranlaryndan hokmany howpsuzlyk kipilliklerini isleýär. Bu kipillikler geljekde Russiýa ýene hüjüm eden ýagdaýynda dasarky ýurtlaryň Ukrainanyň kömegine gelmegini borçly eder.